Dünya Türkmenleri. Dünya Türkmenleri. Dünýäniň dürli ýerine ýaran türkmenleriň ykbal pursatlary hem dürli. Azatlyk radiosynyň dürli ýurtlardaky türkmenler bilen baglanşykly Dünýä Türkmenleri atly hepdelik dowamly bu gepleşigini Türkiýeden taýýarlap hem alyp barýan Döwlet Baýhan. Bilinçli ýaly, Amerikan eskerleriniň Irakdan çykmagyndan bäri goloýda ýurtda umumy saýlawlar geçirildi. Bu saýlawlara ol ýurtdaky türkmenler nähil gatnaşdyka. Irak türkmenleriniň syýasy hereketlerine görelli, mysal hem sapagalarlyk dünýä türkmenleri üçin nähili ýagdaýlar barka. Diýen sowallar esasynda Azatlyk radiosynyň Dünýä Türkmenleri gepleşigi bugün Irak türkmenleriniň başdan geçirýän syýasy ýagdaýlaryna ser salýar. Bugünkü söhbetleşigimiziň mehmanlary Irak Demirgazynyňky Kürt dolanşygyna Erbil Welayet Mejlisine türkmenleriň adyndan wekil saýlanan Azat Kürekçi, Goloýda geçirilen umumy saýlawlara Erbillen Irak Türkmen Frontunyň adyndan halk wekilligine dalaşgar bolan Hyman hanym, düýbi Türkiýanyň paýtagty Ankara şäherine ýerleşýän Orsam, ýagny Yakyn Günnägor strategik barlyklar merkeziniň hünärmeni Bilgay Duman bilen Irak türkmenleri ýaşlarynyň bilim we medeniýet hereketiniň ýolbaşçysy şeýlede metbuat işgäri Ahmet Yakup daglar. Söhbetdeşler Azat Kürekçi, Hyman hanym, Ahmet Yakup we Bilgay Duman hemmäňiz hoş geldiňiz. Teşekkür ederim. Allah razı olsun. Sağ olasın. Ne dersin? Merhaba efendim. Efendim abi. Merhaba. Söhbetdeşler ilki bilen soraglary Demirgazyk Irak Kürt dolanşygyna Erbil Welayet Mejlisine türkmenleriň adyndan wekil saýlanan Azat Kürekçi bermek isleýär. Azat Kürekçi, goloýda geçirilen Irak saýlawlaryna konstitusiýada türkmenlere ýurtdaky gurujy 3-nji halk diýen statusyň berilmeginiň bir kömegi boldumy? Saddam zamanı Türkmenlerin Irak'ta hiçbir iktidarı yok idi. Saddam döwründe türkmenleriň Irak'ta hiç gili hak hukuky ýokdy we türkmenler aýratyn bir halk hasaplanmaýardy. Irak Arap we Kürt halklaryna nemele gelýär diýilýärdi. Saddam agdarlandan soň konstitusiýada türkmenlere Irak'ta 3-nji esasy halk diýip status berildi. Ýöne 1920-nji ýylda Irak döwleti gurulandan bäri türkmenlere bir halk hökmüne garalmady. 80-90 ýyllap alınıp barılan şeýle siýasat sebäpli ol ýurtda ýaşaýan türkmenleriň diňe bir syýasy ýagdaý däl, eýsem sosial hem medeni durmuşy uly ziýan çekdi. Irak'ta türkmenleriň köp ýyllap çeken şeýle kynçylyklary we çäklendirmeler sebäpli goloýda geçirilen umum saýlawlarda istenilen netije alınıp bilinmedi. Çünki türkmenler Irak'ta şu wagt içenli hem işe basyş çäklendirme aslynda ýaşady. Muň netijesinde Irak'ta türkmenleriň syýasy düşünjesi, tejribesi, guramaçylygy we taýýarlygy gaty gowşak boldy. Şeýle tarihi faktlary göz öňünde tutup men geçirilen bu umum saýlawlary Irak'ta türkmenleriň siyasi hareketinde bir başlangıç boldy diýip baha berýär. Mutlaka bu siyasi durumuna, sosyal durumuna, kültürel durumuna, her durumuna kişi olur. Azat Kürekçi, Irak türkmenleriniň siyasi hem jemgyýetçilik durmuşyna en çeýilen bäri iş alyp barýan partiýalaryň, guramalaryň we jemgyýetleriň siziň pikiriňize görä näme hiç ýyl rolu bolmadymy türkmenleri şol goloýda bolan umum saýlawlary taýýarlamaga? Biz 2003'ten sonra daha fazla yani siyasi müesseseler, mesela Erbil'de 1993'den başladı siyasi müesseseler. Irak'ta Türkmenler siyasi hem jemgyýetçilik guramaçylygy we hereketlere umuman alynanna 2003-nji ýyldan soň başlady diýip biler. Şoň üçin hem umumy saýlawlarda Irak'ta Türkmenler isleýän roluny oýnap bilmedi. Mundan naşary meselem Erbil'de Türkmenler eýem 1993-nji ýylda siyasi guramaçylyk işlerine girişdiler. Emma Kirkuk Telafer taraplarına 2003-nji ýyldan soň türkmenleriň syýasy hereketleri başlady. Irak'ta türkmenleriň aglawa köpçülik bolup ýaşaýan sebitlerem şol taraplar, ýagny Kirkuk, Tuz Hormatu, Diyala,
Mosul, Telafer tewitleri. Erbil'le bolsa türkmenler olar ýaly aglawa köpçülük bolmasaň gaty kynçylyklerde ýaşadylar. Irak hökümeti Erbil'le türkmenleri Kürtlerin ynsaňyna tabşyrdylar diýip biler. Şoň üçin men vilayet mejlisi wekili saýlanan sewitim bolan Erbil'le Türkmenleriň syýasy hereketleri diňe soňky 10 ýylyň dowamynda ýaýwanlanmaga başlady. Taryhda eýe bolan aýratyn statusy we mümkinçilikleri sebäpli Araplar bilen Kürtler saýlawlarda türkmenlerden has taýýarlykly çykyş edip üstünlük kazandylar. Bizim daha çok sayımız o tarafta ve Kâküstü, Rus formatı, Diyala'dı, Musul'du, Kalafar'dı. Yani Erbil'de de Türkmenler normal bir durumda yaşamardı. Adat Kurokçu, Irak Türkmenlerinin dünya Türkmenler bilen nähil gatnaşyklar barka? Irak Türkmenlerse bilecektir. Diğer ne derdim söyledim ne de soruldum. Tabii bizi söylemedim. Mesela dünya Türkmenlerine, oysa dünya Türklerine. Bu soruňyza şeýle jogap beresim gelýär. Bizim bir şahirimiz var, ady Nesim Erbil. Ol şeýle diýär: "Ne oňardym soramany, ne de soradylar halamy." Irak Türkmenleri ne dünya Türkmenlerinden ne de dünyadaki Türkü halklardan kömek sorady. Aslymyz aňrymyz bir doganlarymyz var. Irakda olaryň ýagdaýlary nähilike? Olara kömek gerekmike? Hindide ýaşap ýörlermike? Diýirmike ýa öllülermike diýip gyzyklanyp hiç wagt soran bolmady. Meselem Türkmenistan döwleti syýasy görnüşde dälle medeni gatnaşyklar temasynda bizi çağırıp Irak türkmenlerine bilim, medeniýet we sport urlaryna nähil kömek edip boljakdygyny sorap biler. Onsoňam türkmenler bu ýerde ýuwaş-ýuwaşdan öz medeniýetini unutup barýar. Bize hökmany suratda öz medeniýetimizi, türkmenligimizi ýadymyzdan çıkarma diýaly kömek gerek. Irakda türkmenleriň sany gün-günden azalýar. Ben diyorum Türkmenistan devleti. Mesela bizi bir davet eder. Siyasi şeyden de olmuşsa. Kültürel bir yol var. Siz bizden ne istiyorsunuz? Biz size nasıl yardımcı olabiliriz? Abicim. Şimdi ben Azat Bey'den bir soru soracağım. Tamam. Şimdi mesela Azat Bey yani il meclise gidiyor. Birisi ilk işi ne olur Türkmenler için? Yer gelende göre menem şu yerde Azat Kurokça 2 sowal soramak isleýär. Azat Bey Erbil'le iň köp sesi alıp birinji oruna vilayet meclisine wekil saýlanan sebäpli Türkmenler üçin ilki bilen näme iş etmek isleýär? Beýleki sorum Irak konstitusiýasyna görä Türkmenler ýurtdaky esasy 3-nji halk bolýan bolsa, onda näme hristiýan azlyklaryň 5 oturugy barka, Türkmenliň 3 oturugy bar mecliste. Meselem Süleýmaniýede Türkmen köpçüligi we ýöne azlyk hristiýanlaryň 1 oturugy barka, Türkmenleriň hiç orny ýok. Näme üçin beýle bolýaka? Mesela Süleymaniye'de Türkmen var. Onlar için konser sandalye yok. Hristiyanların bir, Türkmenlerin yok Süleymaniye'de. Azat Kurokçu. Bu Türkmen burada dilini kaybederse, kimliğini kaybederse, kültürünü kaybederse. Irak Türkmen Front hökümünde bir agzamyz Irak'ın meclisine, bir agzamyz hem Demirgazyk Irak'daky Kürt dolanşygynyň meclisine we ýene bir Türkmenem Erbil'in vilayet meclisine saýlandy. Oloýda geçiren saýlawlarda Türkmenleriň üstünlük kazanyp bilmäňdiginiň sebäbi bir bütewillikde, agzybirlikde bir topar bolup hereket etmäňdigi. Onsoňam Türkmenler saýlawlarda özlerine has köp orun berilmegi üçin öz hak hukuklaryny talap edip dazap durjam bolmadylar. Ýöne mundan beýlek indiki saýlawlary şenle Irakda Türkmenleriň öz hak hukuklaryna eýe çykmak üçin hereket etjekdigine inanýaryn. Men bir Türkmen wekili hökümine göňüne tutýan maksadym, ýagny bu urda ilkinji edilmeli iş diýip Türkmenleriň bilim ýagdaýynyň gowlandyrylmagyny hasaplaýaryn. Mektepler dolu ýola goýulmaly. Türkmen mahallelerimiz bar, olara hiç ýydyk edilmändir. Türkmen mahalleler gaty ýydyksiz, ýolsuz, ýykan ýumran ýagdaýda. Şol Türkmen mahallelerdi keldip awadanlaşdyrmaly. Erbil'le esasy wezipemizem Türkmenleriň hak hukugyny goramaklyk bolar. Tabii en önemlisi Türkmen okullardı. Şimdi Türkmen okullarının binasıydı, kadrosuydu. Her şeyde bir eksiklik var. Bir de bizim Türkmen mahallelerin böyle yıpranmış, bırakıplar. Hawasy köteşer onha aramyzda Irak türkmenlerinden Zenan var syýasy wekil we Hyman hanym. Hyman hanymdan şunu soramak isleýän. Hyman hanım, Irak Türkmen Frontunyň Erbil'den halk wekilligine dalaşgar boldyňyz. Ýöne saýlawlarda näme üçin gazanyp bilmediňiz? Irak'tan
parlamento seçimlerine aday katıldım. Irak Türkmen Cemiyeti'nin adayıyım. Bütün adaylar Zenan halk wekili Dalaşhäri hökmünde diňemen däl eýsem Erbil'däki Irak Türkmen frontunyň dalaşhärleriniň hiç biri saýlawda ýeňiş gazanyp bilmedi. Sebäbi 1993-nji ýyldan bäri dowam edip gelýän ýagdaý sebäpli öz dalaşhäriniň saýlanyp biljegine ynamy bolman soň türkmenler seshem beren oklar. Erbil'de türkmenler Irak Türkmen frontundan başga partiýalaryň içinde dalaşhär bolanlara ses berdiler. İslam dinine hyzmat edýän diýip çaktan aşy dinçi partiýalara ses beren türkmenlerimiz hem köp boldy. Bu saýlawlarda türkmenleriň pikirleri we şahsy bähwitleri bir-birinden kän tapawut eden soň Irak türkmenleriniň seslerän bölek boldy. Onsoň hem saýlaw kampaniýasyny alyp barmaklyk üçin hökmany suratda pul gerek. Türkmenlerimiziň bolsa beýleki bäsleşlerine garanda kän pul mümkinçiligi ýok. Irakda türkmenleriň halk köpçüligini ýyzyna tirkäp olaryň dogry goldawyny alyp biljek bir siyasi lider ýok. adaylarına ses vermirler. Her adaylara verirler başka partiler içinde. Irakda we Galbertede ol ýurtda ýaşaýan türkmenleriň arasynda gyz gelinleriň siýasata goşulmagyna nähil garalýarka? Hyman hanım. Ben bir kadın olayım, yani ben bir çalışıram, ben özüme mutlaka kadın koymuram. Bir milletin. Meniň bu soraga şeýle jogap beresim gelýär. Men siýasatda özümi ýenan diýip tapawutlandyrmaýaryn. Durmuşda bolşýaly siýasatda hem erkek adamlary bilen gyz gelinleriň jogapkärçilikleri bir meňzeş. Halkyň üçin jogapkärçilikde erkek ýa-da ýenan diýen tapawut ýok. Gaýtam siýasata ýenanlar goşulan mahaly has peýdaly bolýar. Gyz gelinler öýde oturman jemgyýetçilik hereketlerine goşulşyp, maşgalalarynyň we halkynyň geljegini ketgitleýän işlerde hökman rol almaly diýip pikir edýärin. Gyz gelinler jemgyýetçilik işine gatnaşmaly däl diýen düşünje bilen ynha şu wagtky ýagdaýa düşdik we öz ykbalymyzy ketgitleýän işlerde üstünlük gazanyp bilemzok. Gyz gelinleri jemgyýetden we siýasatdan çetleşdirip şeýle çykkansyz ýagdaýa düşdik. Mundan beýlek şeýle nädogry hereketleri gaýtalamajak bolmaly. Bundan öyle bu durumları ondan sonra bir çalışak bu tarafta. Siz Irakda Erbil'le bir zenan halk wekili dalaşgary hökümine halkyň öňüne çykanňyzda köpçülük muňa nähili reaksiýa berdi? Hyman hanım. Ben bu seçimde Erbil çarşına çıktım. Bu tarihte olmadı. Bir kadın çıksın Erbil içinde Türkmen bayrağına bir kadın çıkın. Ýaşaýyş durmuşymyz İslam dinine göre bolan soň maşgalalar aslında aýal gyzlaryň siýasat beýlede dursun, halkyň arasyna goşulşmagyna hem ruhsat bermeýär. Şonuň üçin hem olar aýal gyzlaryň siýasata goşulşmagyny halamaýarlar. Emma muňa garamazdan Erbil'iň siýasy taryhynda türkmenleriň arasynda Irak Türkmen frontunyň ilkinji zenan agzasy hökmünde halkyň öňüne çykanymda garaşylmadyk ýagdaýda uly golda baldym. Geçirilen umumy saýlawlarda erkek adamlar bilen aýal gyzlar hem zenanlygyma garaman maňa ses berdiler. Bu ýagdaý meniň üçin ören möhüm ähmiýete eýe. Halkyň maňa garaýşynda zenan dalaşhärdigime garamazdan üýtgeşik bir tapawut görmedim. Ýeketäk oňaýsyz ýagdaý bar. Ol hem türkmenleriň entäk saýlaw endiklerini edinmendigi. Saýlawlar arkaly öz bähwitlerimize göre hereket etmekligi öwrenmeklik üçin entäk edilmeli gaty köp işiň bardygyny gördük. Halkyň arasyna çykanymda we Ilaytada şäherde adamlaryň zenan halk wekili dalaşhäri hökmünde maňa uly gyzyklanma bildirip goldaýanlygyny gördüm. Bunu bir tarafçıyım Kaşar'da. Hyman hanım, Irak türkmenleriniň Erbil'le ýaşaýan bir siýasatçy zenan hökümine Azatlyk radiosu arkaly şu wagt bizi dinleýän dünýä türkmenlerine we Ilaytada türkmen aýal gyzlaryna, gyz gelinlerine näme diýmek isleýäňiz? Hyman hanım. Hanım ne diyorum? Sadece yaşamak ev içinde diyeceğim. Sık yazıya dışarıda sık. Bak ne var, ne yoktu, toplumda ne var. Aýal gyzlara şuny diýmek isleýärin. Ýaşamaklyk diňe öýüň içinde bolmaly bir ýagdaý däl. Biziň ýaşaýyşymyz İslam dini bilen baglanşykly bolan sebäpli aýal gyzlar hemişe öýüň içinde we jemgyýetçilik işlerinden üzüňe maşgalalar aýal gyzlaryň halkyň arasyna
goşulşmagyna oňaýsyz garamaly däl. Gyz gelinlerimizin öýden daşaryk çykyp dünýäde näme bolup geçýär, jemgyýetde nähili meseleler bar, halk nähili ýagdaýda muny görmegi we bilmegi zerur. Bir dene anyň syýasy mesele goşulşmaklygy diýmeklik, tutuş bir maşgalanyň ol mesele goldaw bermekligi diýmeklikdir. Şonuň üçin hem Irakda biziň türkmen aýal gyzlarymyz hökmany suratda syýasy hem jemgyýetçilik işlerine hiç çen gatnaşmalydyr. Siyasatda halkyň ykbalynyň geljegine aýal gyzlar hem hökmany suratda eýe çykmalydyr. Siyasatyň halkyň durmuşyna bähwit we ýylaýda ýananlaryň meselelerine sözgüt tapmaklygy üçin aýal gyzlaryň siyasata goşulmagy zerur. Bizim düşmanlar ay kadınlar siyasi durumda katılsın, siyasi sahada katılsın. Hawasy götürşür inni nowaty Irak türkmen ýaşlarynyň bilim we medeniýet hareketiniň ýolbaşçysy şeýlede metbuat işgäri Ahmet Yakuba bereliň. Ahmet Yakub, Azat Kürekçüni we Hyman hanymy dinledik. Irakda olaryň gurrun beren esasy ýagdaýlary bolup geçäke, özüň ýaly türkmen ýaşlary näme diýär we näme bilen meşgullanýarlar Irakda? Abi gençler ara sıra toplanıyorlar. Mesela şimdi bizim örgütümüz var. Eğitim ve kültürü geliştirme örgütler falan böyle örgütler var. Ama bizim destek olmadığı için gençler de bir şeyle yapmıyorlar. Irakda türkmen ýaşlary käýarym meselen biziň bilim we medeniýeti kämilleşdirmeklik guramasy ýaly jemgyýetdir. Guramalar arkaly jemlenşip ýygnaklar hem maslahatlar geçirýärler. Ýöne olar gödüňinde tutýan işlerini hiç kimden gollap alyp bilmän soň iş ýüzüne geçirip bilen oklar. Mesela maddiyen, maneviyen destek yok. Kime gidiyorsun istemiyorlar. Türkmen partilerinin hiçbirisinin bir 30 kişi genci yok. Ahmet Yakup, gollaw diýmek bilen näme gödüňinde tutýaňyz? Näme kömegi? Şonu düşündir aýsaňyz. Onların yanlış siyasetlerini beğenmiyorlar. Partilerin dışarısında işte mesela 20 kişi bir taraftan, 30 kişi bir taraftan veya internetle, Facebook falan bu. Irakda türkmen ýaşlaryna maddi we ruhy taýdan gollaw ýok. Irakdaky türkmen partiýalarynyň ýaş agdalarynyň sany hiç birine 30 adama deýenok. Gynansaňam Irakdaky türkmen partiýalar ýaşlara talabalaýyk orun beren oklar. Bunlarla toplanıyorlar. İşte bazen dertleşiyorlar. Böyle şeyler var. Ahmet Yakup, Irakdaky türkmen partiýalary ýaşlara talabalaýyk gyzyklanma bildiren ok we olara orun beren ok diýdin. Munyň sebebi näme? Ýaşlar ýogsam iş başaryp bilmez öýdärlermi? Irakda türkmen ýaşlarynyň bilimi, dünýä garaşy, siyasata goşuşmakly üçin ýa yeterlik dälmi? Bizim sorunumuz siyasetçilerimiz veya siyasi partilerimiz tam olarak güzel bir siyaset yapmamışlar veya milletin güvenlikleri için kazanmamışlar. Irakdaky türkmen ýaşlar türkmen partiýalaryň alyp barýan siyasatlaryna näme dogry diýip baha berýäni üçin olaryň edýän işlerinden hoşallar. Şoň üçin hem 20-30 adamlyk toparlar görünüşinde öz başlyk hereket edýärler. Irakdaky türkmen ýaşlary has köp Facebook, sosial ulgamyndaky dürli toparlaryna işçiň çykyş edýärler we ähli meseleleri ollerde ara alıp maslahatlaşýarlar. Şimdi mesela ben Azat Bey'le ve Liman bazı konularda onlara katılıyorum. Irak olarak konuşuyorum. Ahmet Yakup, Irak türkmenler üçin geljekde nähili işler edilenine bähwitli bolar diýip pikir edýärsiňiz? Ben bir gazetici olarak hem de bir sivil toplumunun başkanı olarak Türkmen dünyasına sesleniyorum. Ýaşlar her bir halkyň geljeğiniň esasy sütünüdür diýilýär. Şoň üçin hem ilkinji nowatda Irak türkmenleriniň ýaşlaryna eýe çykdynlar, kömek etsinler. İkinciden diňe öz garnaşyny, öz taýpaňdan ýa-da toporundan bolan adam gollamaklyk häsiýetini taşlap, diňe türkmeniň bähwidini gödüňine tutsunlar. Mejlis ýaly ýerlere wekil taýlananna türkmene peýdaly iş etbiljek adamlar gollap, şolar saýlasynlar. Diňe öz kakamyň dogany, daýym, agam, garnaşym, ýarlar siýasatda wezipe alsyn düşünjesi bilen hereket etmesinler. Irakda türkmen ýaşlarymyz diňe öz dogan garnaşlarynyň we öz toparlarynyň bähwidini hereket edýän siýasy partiýalara ynam bolman soň olara goşulmaýarlar, olaram gollamaýarlar. Irakda türkmenleriň arasynda ýaşlara ýa-da türkmen siýasy hereketlerine gollaw berip biljek ýagdaýda mümkinçiligi bolanlar bar elbetde. Ýöne näme üçindir kömek etmegi göňden oklar
folklor. Irakda türkmenleriň ähli toparyny agdyrlykda hem bütewlükde hereket etdirip biljek bir liderem ýok. Irakda türkmenler bütewleşip bir lideriň töwereğine jemlenmeliler. Dünýä türkmenleriniň jemgyýetçilik guramalary bilen Irakda türkmenleriň dilini, bilimini hem medeniýetini östürip goramaklyk üçin alınıp barlayan işlere gollaw berilmeli. Hemme zatdan ol bizim biri-birimizi tanamamız zarur. Irak türkmenleri bilen Azerbaýjan, Türkmenistan we Türkiýe jemgyýetçilik guramalary bolup özara duşuklar geçireliň. Hatda jemgyýetçilik guramalarymyzdan birleşikler döredeliň, federasiýalar guralýyn. Şeýle eden makalymyz türkmeniň geljegi üçin gaty gowalar men pikirime görä. Birbirimizi tanıyalım. Azerbaycan, Türkmenistan, Türkiye falan bunlarla biz beraber bir toplanalım. Sivil toplumları olarak federasyon koyalım. Türkmenin geleceği için çok güzel olur bence. Söhbetçiler inni Azatlyk Radiosynyň Dünýä Türkmenleri gepleşiginiň bu kysanynyň jemleýiji bölümine geçýäs. Goloýda Irakda geçirilen umumy saýlawlaryň türkmenlere täsiri, netijeleri we Irak türkmenleriniň syýasy tejribelerinden dünýä türkmenleriniň alyp biljek mysal görelilik hem sapaklyk ýagdaýlary babatdaky jemleýiji bölümde düwi Türkiýanyň paýtagty Ankara şäherine ýerleşen Orsam ýagny ýakyn strategik barlalar merkezinin hünermeni Bilgay Duman'ın pikirdir garaşlarını dinleyelim. Bilgay Duman, Irak'taki umumi saylawlary sıyınlayan siyasi sıyınçıların bir hükümünde siz Türkmenlerin saylawlarda alan netijesine nähil baha berýäňiz? Sağ olun. Bir kere şöyle söylemek lazım. Irak seçimlerinde Türkmenler bekleneni alamadılar. 2003 sonrası Irak'ta Türkmenler zaten siyasi olarak hak ettikleri yere hiçbir zaman ulaşamadılar. Hemmedatdan ol şunu aýratyny tap geçmek gerek. Türkmenler Irak'taki saylawlarda garaşan netijesini alıp bilmediler. Bilinçli 2003-nji ýyldan soň Irak'taki Türkmenler hak hukuklar babatda öz gözeňinde tutýan maksatlaryna ýetip bilmediler. Muňa bir bütewi Irak siýasatynyň bolmanlygy we Türkmenleriň şeýle siýasy ýagdaýa taýýarlykly dälligi sebäp boldy. Munyň ýalyla Irak'taki etnik we mezhep agdaralyk, ýagny şaý sünni aýraçylygy hem Türkmenlere oňaýsız täsir etdi. Ma'lum bolşaly Irak'ta türkmenlerim öz arasynda sünni we şaý görünüşinde iki bölünýär. Irak'taki türkmenler hut türkmen adasynda bir syýasy güýje öwrülip bilmäniň hem munda esasy rol oýnaýar. Şeýlelikde türkmenler öz arasynda birleşip bilmän dürlü, güýçlü toparlaryň arasyna goşulýarlar. Şeýlelikde Türkmenler agdyrlykda bir bütewi syýasat alyp baryp bilmediler. Bilinçli Irak'taki türkmenleriň esasy syýasy güýji Irak Türkmen Frontu. Şoň üçin hem diňe Irak Türkmen Frontunyň aljak sesi ýurtdaky türkmenleriň eýe bolan güýjüni we mümkinçiligini görkezýän ýaly hasap edilýär. Bu pikir maňa görä nädogry. Sebäbi Irak'taki türkmenleriň syýasy güýjüni diňe Irak Türkmen Frontunyň alýansistleri görkezmeýär. Irak'taki türkmenler Irak Türkmen Frontundan daşary ýurtdaky uly syýasy toparlaryň düzüminde hem syýasy iş alyp barýarlar. Goloýda geçirilen 2014-nji ýylyň ähli umumy saýlawlaryna Irak Türkmen Frontu höküminde türkmenler diňe 3 halk wekilligini gazanyp bildi. Emma beýleki uly syýasy toparlaryň düzüminde hereket edýän türkmenler bolsa meclise 7 sany halk wekili saýlady. Şol halk wekillerinden 5 sanysy Irak'taki şaý türkmenlerden, galan 5 sansam sünni türkmenlerden. Bu sanam türkmenleriň syýasy ýagdaýy taýdan öğrenmekim. Sebäbi bu san Irak'taki türkmenleriň syýasy toparlarynyň arasyndaky güç deň agramlygyna hem suwutnama boldy. Diýmek Irak'taki türkmenleriň arasynda diňe sünni ýa-da şaý toparlar agdyklyk edenok, ýagny türkmenleriň tapawutly syýasy toparlarynyň arasynda güýç taýdan bir deň agramlygyň bardygyny hem bu saýlawlar suwut etdi. Hem de Türkmenlerin siyasete çok hazırlıklı olmamasından kaynaklanıyor. Tabii Irak'taki etnik ve mezhepsel ayrışma, yani özellikle Şii-Sünni ayrışması da Türkmenleri olumsuz yönde etkiledi. Bilgay Duman, size göre Irak'taki Türkmenlerin umum saýlawlarda 10 halk wekili saýlamagyndan soňky mühim syýasy öwrüm, etap näme bolup durýar? Asıl önemli olan Türkmenler adına Türkmenlerin parlamentoda ortak hareket edip edemeyeceği, dışarıda Türkmenlerin ayrı ayrı seçimlere girmesinin bence çok büyük bir sakıncası yok. Saýlawlaryň netijesinden soňky Türkmenler üçin iň mühim syýasy etap olaryň meclise agdyrlykda hereket edip etmejegi. Türkmenleriň meclisiň daşynda dürli toparlarda syýasat alyp barmaklygynyň men pikirime görä bir zyýany tarapy ýok. Bu ýagdaý käme halgaýtam türkmenleriň bähwitlerine uly peýda da getirip biler. Irak'ta türkmenleriň dürli syýasy toparlaryň arasyna çykyş etmegi, hökümetde olaryň güýjünden hem mümkinçiliklerinden peýdalanyp hereket etmekligiň ýoluny açyp biler. O grupların güçlerini kullanarak Türkmenlerin ulusal çıkarlarına fayda göstermesini sağlayabilir. Ýa-ni söhbetdeşlerimizi hem dinlediňiz,
Erbil vilayet meclisine vekil saylanan Azat Kürekçi Erbil'den halk vekilliğine dalaşgar bolup saylanıp bilmedik Hıyman Hanım ve Metbuat işgari Ahmet Yakup Dağlar Arak'ta geçirilen umum saylavlarda Türkmenlerin bütünlükte, ağzıverlikte hareket edip bilmänliklerini tap, muňam saylavda Türkmenlerin gözüňe tutýan maksatlarına yetmeğini bökdänini Türkmenlerin Irak'taki siyasi gücün bölüp goşadan onu diýarlar. Sizin pikiriňize görä, onu Irak'ta Türkmenlerin dürlü toparlaryň hataryna siýasat alyp barmaklygy gözüňe tutulýan siýasy maksatlara yetilmeğine we siýasy gücün bölünüp goşamagyna dogrudan päsgel berdimki. Yani çok doğru söylüyorlar. Bu ama sadece Türkmenler arasında geçerli olan bir şey değil. Bu Irak'taki sistematiğin getirdiği bir şey. Hagu söküttöşler gaty dogru belläp geçdiler. Ýöne bu ýagdaý diňe bir türkmenleriň arasynda bar bolan ýagdaýda. Bu ýagdaýa Irakdaky syýasy ulgam we kadalar sebäp bolýar. Ýagny bu hemme syýasy toparlary täsir edýär. Mälim bolşaly Irakda tire taýpalar we güýçlü uly maşgalalar syýasatda esasy rol oýnaýar. Şoň üçin Irakda her tire taýpa we güýçlü uly maşgalalar syýasaty öz wehbitlerine gönükdirmäge çalyşýarlar. Bu ýagdaý aslynda men pikirime görä Irakyň syýasy ulgamyndaky iň esasy umumy problemasy. Merkezi häkimet gowşady. Bu muň netijesinde hem dolanýarlyk yerli güýçleriň ygtyýaryna geçdi. Şeýlelikde Irakda merkezi hökümet Demirgazyk Irak Kürdistan dolanýarlygyndan daşary federal guruluşdaky 18 vilayet hem öz başdaky häkimetlere öwrüldi. Ondan soň yerli dolanýarlyklaryň güýçlü häkimetleri Irakyň umumy syýasatyna hem uly täsir etip başlady. Her kim özüniň güýçlü bolan sebäpini duruşu bilen öz häkimetine almak isleýär. Meselem Mosulda yerli häkimetde kim güýçlü bolsa tutuş Mosulda öz maşgalasy dogan garnaşlary bilen dolanýarlygy ele geçirmek isleýär. Kirkukda, Salahaddin'de, Diyala'da, Günortada hem ýagdaý şeýle, Amba, Kerbela'da, Necef'te, Irakyň hemme ýerine bolan şeýle ýagdaý öz täsirini görkezýär. Netijede Irakdaky şeýle umumy syýasata türkmenlerim utkoşukly hereket edýän ýaly görünýär. Şol sebäpden hem muňa diňe bir türkmenleriň problemasy däl, eýsem umumy Irak syýasatynyň sistematiki problemasy hökümine garamak gerek. O yüzden bunu sadece Türkmenlerin bir meselesi gibi değil, genel Irak siyasetinin sistematiksel sorunu olarak ele almak mümkün. Bilgay duman, Irak türkmenleriň syýasy ýagdaýynyň dünýä türkmenleri üçin bir mysal, görelli ýa-da nusgalar ýaly bir tarapy barmy? Bu syýasy hereketlerden hem ýagdaýlardan kim nähil netije çıkarmaly size göre? Burada en fazla geçmişe sahip olan Orta Doğu Türkmenleri açısından Irak Türkmenleri. Siyasi kuruluş bakımından her bir sorunu kendi içerisinde ayrı ayrı değerlendirmek lazım. Yakın ordaky syýasy taryhy iň baý bolan Irak Türkmenleri. Yakın ordaky beýleki Türkmenleriň Irak Türkmenleriniň kiýaly syýasy guramalar, jemgyýetler, guramaçylyk taýdan üsmänligini görýär. Sebäpdäki Türkmenleriň her bir problemasyny öz başdak el almaklyk gerekdir. Dünýä türkmenleriniň we galybersede türki halklaryň Irak Türkmenleri ýaly öz dogan garnaşlaryna kömek etmekligi tebii ýagdaý. Yakyn sebäpdäki türkmenleriň başdan geçiren problemalary bir meňdeş, ýagny olaryň özara içerki problemalary bar. Şoň üçin hem dünýä türkmenleriniň öz içerki problemalaryny çözmän halkara derejede birek-biregine kömek etmekligi gaty kyn bolar. Şeýle ýagdaýda dünýä türkmenlerine däl sewitin güýçlü döwletlerine we esasanam türki ýurtlary türkmenleri gollamaklyk wagtda uly wezipe düşýär. Bu çarşuwada sebitde Türkiýe başda bolmak bilen Azerbaýjan, Kazakystan, Türkmenistan, Kyrgyzstan ýaly näçe türki döwletler bar bolsa, hemmeniň öz dogan garnaşlaryna kömek eder ýaly birlikde bir mehanizma döretmekligi gerek. Diňe şeýle görnüşde meselelere çözgüt tapylyp bilinär. Yakyn ordaky türkmenler ilki bilen öz içerki problemalaryny çözmän we daşardan syýasy gollaw alman, häzirki görnüşde dağınık ýagdaýda agzy bir bütewi hereket etmän peýdaly bir netije alyp bilmedi diýär. Orta Doğu coğrafyasındaki her bölgede Türkmenler aynı sorunları yaşıyorlar ve kendi içsel problemleri var. Kendi içsel problemlerini çözememişken bölgesel bir fayda sağlamak çok zor olacak. Bilgay duman, daşardan yardım almanlıydınız. Daşardan nähil yardım berilmeli? Şonun bir düşünýärsiňiz dünýä türkmenlerine. Bu anlamda bölge ülkeleri Türkiye başta olmak üzere Azerbaycan, Kazakistan, Türkmenistan, Kırgızistan ne kadar Türk soylu ülke varsa kendi soydaşlarına yardım edecek bir mekanizma oluşturması gerekiyor. Ancak öyle bir çözüm bulunabilir. Ýeň aýdanyň maddi bir ýardam däl, eýsem syýasy gollaw hem ýardam. Meselem Kazakystan bilen Irak neft hyzmatdaşlygy arada gepleşikler geçirýär. Şeýle duşluklarda Kazakystanyň milli we taryhy jogapkärçiliklerinden uralyp
Yerli hökümete Sewitdäki türkmenleri hem ýatlatmagy zerurdur. Ýagny Irak häkimetleri bilen geçirilen gepleşiklerde ol ýurtlardaky türkmenleriň hak hukuklary gün tertibine getirilip olara esasy syýasy gollaw hem kömek berilip bilinär. Meselem Irak türkmenlerine Türkiýe şu wagt bilim we medeniýet taýdan kömek edýär. Muňa beýleki doganlyk döwletlerim goşulşyp katnaşıp durmagy zerur. Maddi bir yardım değil. Kazakistan'la Irak petrol konusunda görüşürken Kazakistan'ın tarihsel ve milli sorumluluğuna dayanarak bölgedeki Türkmenleri de en azından dile getirmesi gerekiyor. Bunu aynı şekilde Türkiye'nin de yapması gerekiyor. Biz ancak böyle kalkındırabiliriz. Azatlyk Radiosynyň Dünya Türkmenleri gepleşiginiň bugünkü sany şunuň bilen tamam boldy. Azatlyk Radiosynyň hat, e-mail belligi azatradio.org hat salgysy arkaly Dünya Türkmenleri bilen habarlaşyp hem gatnaşyp duruň. Azatlyk Radiosynyň Dünya Türkmenleri atly bu hepdelik dowamly gepleşigini Türkiýeden taýýarlap hem alyp barýan Döwlet Baýhan. Sag bolun, saglykda hem bagtyar günlerde görüşelim.